Ey cemaatler, ey Türkmen Müslüman doğallar, imanlı sade milletle, näme gurrun geçti şu gecede? Behterin amal imanın içinde evvel 5 vakt namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar var. Fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur. Zehirler harap zaman bolupdur. Avvalin aydilýanda palani namaz okuyup da näme boldy? Palani 5 vakt namaza gatnaýada näme peýdasy boldy? Palani gatnapdy da ogul gydyn şeýtik gezip be. Yaşıma meňdeş palani mescidi bar ya da gıybetden başga zat iş ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide gatnap be, häzir bergesin berenak, ya mescide gatnap be, dogony bilen kepleşenak. Oham şu bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Oham kan adamlar öz ýandan özü pakirjik, ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaate varmalladan, ya okuysa da hevre çalasım okuya. Ohum hatta inni bir hatta varıptır cemaat qaw diqqat edeýin ha. Kur'an'da aýtýan musulman adam Allah Allah diýse ýüregi jaýlaşar diye. Şuma halkan gelin gyz erkadamlaň soragy näme? Biz namaz okuysak yüreğimiz yarılıp barıya diye kuluyundan marp bilmeyez diye. Necre bolýaşy? Men inşallah cevabını aydıp berjek, kadrin bilen aydylacak görürüňler. Eşitdirin dogancyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgary bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitdi dämi? Geçti, derrew geçti. Bir yatdyk, bir turdyk, bir gece tamam geçti. Bir döwrümizde geçecekdir ha. Ola konulukun şu yurtta kim padişah varmış? 2000 yıl mınnadır, 1500 yıl mınnadır. Sasani padişahlar varmış. Eser var, sürlü kütte hemmesi. Dövür geçiyendir ha, bizim dövrümüzde geçecektir ha. Kızgın bazarı da olsa, kızgın mektebi de olsa, kızgın kelası da olsa, kızgın danışkası da olsa da, kızgın olup duran 3 mülük bir gün tatil bolayandır ha. Adam Allah'ın melleldir ha. Hemişe kurrun da avval özüme gerek nasihat kurrun. Ondan siz Türkmen doğançıklığımda ak nasihat da. Şuurun gençler dehret kılıp namazlığı gaşin men barıp bilemek yüreğim yarılıp barıya diýip aýtýar. Oham ege okuyasam da beter çalasym okuyup namazlığı yığnamasam yüreğim ağzından çıkıp barıya diýär. Häzir bir gow düşünmeli urrun şi Kur'an aýdýar. Okuyup berayın bir teberrük. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ellezîne âmenû ve tatma'innu kulûbuhum bi zikrillah. Alâ bi zikrillahi tatma'innul kulûb. Allah aýdýar Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diýse, subhanallah diýse, ýüregi jaýlaşmalydyr diye. Indi bir benden soragy, men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam, ýüregim ýarylyp barýar diye men boljak däli. Men jogaby näme bolmaly? Meňe ýol näme aýtmaly? Yoksa bir adam men hawsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekda şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdi. Emme bir sorag bir men namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diye. İnşallah ak jogabyny, ak dermanyny aýdýyn, ýen aýdýan kadryny bilen aýdylýan görürüm. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "İnne şeytane yecri min ibni Adem mecra'd dem." Hadisun sahih muttafaqun aleyh. Peygamberimiz aýdýar: "Şeytan adamın damarlarynyň içinde kan barýan ýerine şeytan barýandyr" diýär. Adamın kan barýan ýerine şeytan barýandyr diýär. Bibenläni şeytan düp eýeläpdirdi. Inni näme men waswas etýär?
namaz okuysa bir neçe etdiyen günahları var, derrov şonu yadyna salýar. Eger namaz okuysan, ol egin maşdan ayırmaly bolýan. Eger namaz okuysan, o irtibatyň ayırmaly bolýan, haram irtibaty. Eger namaz okuysan, o mahbaran ayırmaly bolýan. Derrov muň yadyna salýar-da, oham şu zatlarda ayırsa bir ölajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen gezmeli bolýar-da. Oham şeytan waswas etýär näme diye namaz okuysan o günahları, o etýän işleri äpbermeli bolarsyň diye. Onu äpberseň de sen zindigi etip bilmersiň diýip muň yadyna salýar. Bir gezek yadyna salmaýar o şeytanna sen eýäň huzurunda dur arastaja bolly diýmeýär. Eýäňe bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýär. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefteyek diýip aýtýarsda biz. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ven-nâziat. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedekde olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûndan ta kul a'udhu bi rabbin nâs variýança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrunu etýär. Wen-nâziat kıyamadın gurrunu. Ondan soň näme sure gelýär? Abasa we tewalla. Kıyamadın gurrunu ba. Ondan soň ize-şems kuwirat kıyamadın gurrunu etýär. Ondan soň ize-semâ fatarat kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň weylul lil-mutaffifin kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň ize-semâ şaqqat kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň we-semâi zâtil buruj kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň was-semâi wat-tariq yawma tubla as-sarâir kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň sebbih isme rabbik kıyamatyn gurrunu etýär. Bel tu'thirûna al-hayâta ad-dunya wal-âhiratu hayrun wa abqa. Ondan soň hal ataka hadisul gâşiye kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň wal-fajr kıyamatyn gurrunu etýär. Ondan soň la uqsim o da kıyamatyn gurrunu etýär. Hemme suralarda kıyamatyn gurrunu etýär. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmaly. Görýän kızatlary geň zatdyr ha. Amma yetesâelûndan ta la uqsima warýança. Wal-leyli izâ yaghşa kıyamatyn gurrunu ba. Wal-duhan içinde kıyamatyn gurrunu ba. Iqra kıyamatyn gurrunu ba. İzâ zülzilet şodurşy kıyamatyn gurrunu. Wal-âdiyat kıyamatyn gurrunu. Al-qâriya kıyamatyn gurrunu. El-hâkumut-tekâthur kıyamatyn gurrunu ba. Weylul likulli humaza kıyamatyn gurrunu ba. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din kıyamatyn gurrunu. Teppette de kıyamatyn gurrunu ba. Näjire musulman adam kıyamat ýadydan çykarmaly. Şu namaz okuyup bilmeýe, howsala bolýar, dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşitsin. Ey insan, ey ayalı erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmalydyrsın, şoňy ýadyňa sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidiň içinde ýekejeğiň bir gün Allah'a jogap bermäni ýatdan çykaramy. Şun ekser adamly bilýär ha şoň pardygyny. Ýöne adamlaryň içinde toy, ýas, märeke, bazar, aşam ýatyp erti turup öz bilmänşik bolup günni geçiripler. Ýekeje kabry girişýanyk, ýekeje de Allah'a jogap bermelidir ha. Soňram aleme berzahte yani dünya bilen kıyamatın arasında ve kıyamat gününe hem ruhu hem gövresi katı horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýandyr. Amma yetesâelûndan täz suralaryň paran ahyrına barýança bir farsy ýa türkmençe terjümeli Kur'an-ı Kerim okuyup çykarsın. Bir okuyup çyksın belli bolar näme-nämedir. Şeytan awwal qısit kan baryan yerine barya. Oham adam näme etmeli? Awwalin zady bir kıyamat haçan kıyamata oracakdı belli de. Şayet öýmede yetmedik işte. Şayet ertiye turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gödesin hiç fark galýar. Men üstünde kän durmaýyn.